Türkmenistanyň durly künjeklerinde barha köp adamyň koronavirus alamatlary bilen hastahanalaryna ýüz tutmagy netijesinde ençeme keselhana ýataglaryň akymyna döz gelip bilmän täze hastalary kabul etmegini betetdi. Şol bir wagtda tasdiklanan COVID-19 sebäpli ýogulanlaryň ölüm netijesinde pnevmoniýa diagnozy görkezilip, jetetler milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň gözegçiligi astynda jaýlanýar. Bu maglumatlaryň arasynda Türkmenistanda häzir günüçelini hem koronavirusyň ýeke ýagdaýyda resmi derejede hasaba alınmady. Lewawyň dänowy sakar etraplarynda soňky günlerde koronavirus has giňgerimde ýaýrap başlady. Etraplaryň hastahanalaryna boş ýer galmady. COVID-19 alamatlary bilen gelýänler indi Türkmenabadyň keselhanalaryna uğradylar diýip dänowly lukmanlaryň biri Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Emma onarç kilometr ýol söküp öz hasabyna vilayatyň administrativ merkezine aşylan halatynda da keselhana ýerleşmek ihtimallykları juda pes. Türkmenabadyň öz keselhanalary hem ýataglara ýetişip bilmeýärler. Şäheriň ýokynç keseller hastahanasynda iýan boş ýeri ýok. Ähli palatalar doly. Bize ýüz tutýan hatda tiz kömek ulogy bilen getirilýän hastalary hem şäher keselhanasyna ýollaýarys diýip Türkmenabadyň ýokynç keseller hastahanasynyň lukmanlarynyň biri Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Belletek ýurduň beýleki künjeklerinde hem hastahanalar COVID-19 alamatly ýataglary kabul etmek mümkinçilikleriniň çäklenmegi bilen karantina ýapylyp başladylar. Azatlyň ozalda habar berýär ýaly diňe geçenip däniň dowamında Mary welaýatynda Marynyň we sakar çägäniň ýokynç keselleri boýunça hastahanalary täze ýataglary kabul etmegini betedipdiler. Bu sebäpli koronavirus alamatly hastalaryň öý şertlerinde durly milli emleri ulanyp bejergi almagy synanýandyklary, emma kä halatlarda munyň soňu bilen paçygaly netijeler bilen gutarýandygy bellenilýär. Hastahanalarda boş ýerleriň ýoklugy sebäpli COVID-19 alamatly ýataglar öý şertlerinde bejergi almagy synanýarlar. Birinciden ýalňyş bejergi usuliýeti, ikinciden dermanhanalarda adaty dümewe garşy hem dermanlaryň köplenç tapdyrmaýandygy sebäpli adamlaryň durly milli emleri ulanmagy hastanyň janyny howp astyna salýar. Türkmenabadyň 3 punkt adlandyrylýan sebitinde bu sebäpli ençeme adam öýünde jan berdi diýip Türkmenabadly Lukman gurrun berdi. Şol bir wagtda egerde ýogulan adamda COVID-19 tasdiklansa, onu şol günüň özünde gonumçylykda jaýlaýarlar. Jaýlansa milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri gözegçiligi diýerler. Jesedi gara plastik örtkä dolap berýärler we onu açmagy, adaty jynada desurlaryny berjä etmäge hem ruhsat bermeýärler diýip Türkmenabadyň gonumçylyklarynyň birinde jynada çäresine gatnaşan raýatlaryň biri gurrun berdi. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Saglyk goraýş we Derman Senaty ministrliginden seýled onuň degişli ýerli daralaryndan maglumat almak synançyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu ağırlıkta Türkmenistanyň Owganystanyň Akkini etrafynda gurup beren mescidiniň 4-nji dekabrda geçirilen açylış dawrasyna gatnaşan türkmen mollolary we beýleki dini işgärleri ýygyna dolanan wadyna 21 gün möhlet bilen Türkmenabadyň karantin zonasyna ýerleşdirildi. Şol bir wagtda Lewapda koronavirus bilen bagly täze ýagdaýlaryň köpelmegi bilen odul planastyrylan täze ýyl bayramçylyk çäherleri hem ýatyrylýar. Türkmenabadda ruhyet köşküniň öňündäki bas arçadan galan ýerlerde dikilen arçalar aýrylýar. Türkmenistanda koronavirusy täze ýolugýanlar, ondan helak bolýanlar barada barha köpelýän maglumatlara garamazdan türkmen häkimetleri ýurtda virusyň bardygyny resmi derejede ikrar etmeýärler, tersine ondan azatdygyny öňe sürýärler. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti ozal girdilen çäklendirmeleriň möhletini 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çelini uzaltdy.